Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 25-nji marty. Bu da kısaca gepleşigimde men käbir soňky çädelikler hem bildirişler bilen tanıştyrmak şeýle. Ýek şu gün 25-nji martda Orsiýetiň paýtagty Moskwadan bir ýakymsyz habar gelip goşdy. Hususanam 1990-njy ýyllaryň ahyrlaryna we 2000-nji ýyllaryň başlaryna Birleşen Türkmen Opozisiýasynyň düzümine opozisiýon iş alyp baran Ozalky Türkmenistanyň çynowniklerden biri Türkmenistanyň Ozalky Newit gaz ministri Nadar Toýlyewich Hüseýinow şu gün Moskwada 85 ýaşynyň içinde aradan çykypdyr. Destlapky maglumatlara görä Nadar Hüseýinowyň aradan çykmagyna koronavirus sebäp bolupdyr. Hususanam Nadar Toýlyewich Hüseýinow soňky wagtlara ýürek gan damar keselinden ejir çekýän eken, ýöne şu keseliň ýitileşmegine hem agyrlaşmagyna koronavirus sebäp bolup oň ölümine getiripdir. Nadar Hüseýinow öz döwründe ýaňky bellek geçişim ýaly şol Niýazowyň rejimini terk edip gaýdandan soň wezipesini taşlap gaýdandan soň belli bir döwürde türkmen opozisiýasynyň düzümine hereket eden ýüren seýrek çynowniklerden biri boldy. Umman gysgaçyk şoň biografiýasy barada gurrun etmeli bolsa, ömrü barada gurrun etmeli bolsa, şu suratda görüşiňiz ýalyşdaýdan Nadar Hüseýinow şu suratda ýygy derli çykyş edip geldi, her hili ýygnaklarda çagyrylýady. Newit gaz meselesi bolsun ýa syýasy meseleler bilen baglanyşykly her türlü konferensiýalara, ýygnaklara. Daşyndan göräýmäge bir bu ýaşly bir ızgysyz ýaşly ýaly bolan ýöne ýakyndan tanışaňda, gurrundaş bolanda bu adamyň şeýle alçak, degişgen bir hemem açyk adamdygyna göz ýetirýän, ödem gaty giň düşünjeli, giň ılymly sowatly adam. Öz öwrüne Nadar Hüseýinow 40-dan gowrak ılmy işe awtorlyk eden bir özgürçli bir alim adam bu özi. Ödem asly şol Türkmenistanyň Ozalky Newitde, ýa-ni häzirki Balkanawat şäherinden öz iş karieresinem adaty bir burowlaýjy, bir burowçy bolup başlaýar 1959-njy ýylda. Soňam şol burowçylaryň brigadiri, soň burowrundan injener ýaly şolar ýaly ýöne köý wezipelerden başlap ahyr soňra garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistanyň vice-premieri wezipesine şeýle baryp ýetdi. Şo Tapanmurat Niýazowyň döwründe Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini işledi 1992-nji, 93-nji ýyllarda. Ondan soň 1993-nji, 94-nji ýyllarda bir wagtyň özünde hem Türkmenistanyň Newit gaz ministri hem prezidentiň ýalňyz energetika meseleleri boýunça döwlet maslahatçysy wezipesini eýeledi. Şo wezipelerde işledi. Ondan soň Niýazow ony işden çykardy 1994-nji ýylda. Şonda Türkmen baş inspeksiýa diýip bir edara döredildi. Şoň başlygynyň orunbasary diýip bellädi. Ony işden çetleşdirmek üçin ýuwaşlyk bilen. Soň Nadar Hüseýinow umuman Niýazow bilen işleşip bilmejekdigine göz ýetirip, soň bir ýyl geçip geçmäkade şol işi özü meýletin terk edip, soň Orsiýada gaýtdy bir ýyldan soň. Şeýdip Türkmenistanyň şol döwürdeki diktator rejiminden ýüze uruk gaýdan çynowniklaryň biri ödem şonda şo döwürde Nadar Hüseýinow Niýazow hiç ýyly aýplamada bildirip bilmedi. Hiç ýyly aýplama bildirilip gaýdan adam däl, ýa owurlukda aýplanyp bir gaçyk gaýdan adam däl. Meýletin ýurtdan çykyp gaýtdy, Orsiýada gaýdyp, Orsiýadyň raýatlygyny alyp, soňam bir ýyl geçenden soň opozisiýoner bir aktivist hökmünde iş alyp bardy. Hususanam şo 1997-nji ýylda men Adatlyk radiosyna gelmäkem, şu Praga gelip Adatlyk radiosyna ýygyderli interwýu berdi şu taýda. Şo döwürde de Abdukuliýew Adatlyk radiosyna işleýärdi. Şol Abdaga Nadar Hüseýinow bilen bir oturup bir tapgyrlaýyn söhbetdeşlik geçirip şu Türkmenistanyň diktator rejiminiň alyp barýan syýasatyny dürli taraplaýyn tankyd etdiler, analiz etdiler. Umuman şular ýaly bir giň işleýin syn berdiler. Şoňa ödem Tapanmurat Niýazowy öjükdirdi. Bu diktator Niýazow ondan ýylyna Orsiýada öz çynowniklaryny iýerip Nadar Hüseýinowy köşeşdirjek boldy. Olam başa barmady. Hatda şo döwürde Türkmenistanyň Howpsuzlyk komitetiniň başlygy bolup işleýän Nazarow çenni Orsiýada iýerip, Moskwaga iýerip şol Nadar Toýlyewich Hüseýinowyň
çıkışlaryny öňüni aljak bolup Niýazow her zat etdi. Sebäbi ol Nazar Söýünif diňe bir azatlykda çykyş etmän ortaýa hem dürli hili habar ferişdelerine ýetigi çykyş edip geldi. Hatta literaturna gaziýete ýaly bir awraýly, bu şundaly ýary meşhur gaziýetler habar ferişdelerine de interwiu berip şey edip çykyş etdi. Ondan şonda Niýazow buna aýplama bildiren soň, olam näde şo hamala şo 1993-nji ýylda Newt minister bolup işländi öwründe ýanky Türkmenistan üçin bähwisiz döwlet üçin bähwisiz kontraktlar baglaşanmyşyn, alalaşyklar baglaşyp Türkmenistanyň ýanky haýyryna bolmadyk bir alalaşyklar baglaşyp Türkmenistana ziýan ýetirenmişin, döwlete bir ziýan getiripmişin diýilen ýaly soňunny boljak iş bolanlar hem ben diýjek bolýar menni opozisiýon işe başlandan soň şol geçmişi döýürip bir zatlar tapjak boldy. Şo aýplama bilen hem tutsak etdirjek boldy Niýazow. Hatta ortaýadan federal howpsuzlyk gullugynyň işgärleri Nazar Söýünifi soragoda çekdiler. Bir 5-6 sagatlap şol 1997-nji ýylyň noýabrynyň başlaryna şonu soraga çekip 5-6 sagatlap şoň bilen gürleşdiler. Şo bildirilýän aýplama boýunça da oňam hiç ýeli ýa-ni esas tapmanam goýberdiler. Ýöne ondan soňam Nazar Söýünif öz opozisiýon çykyşlaryny bet etmedi. Hatda ýene bizem işe gelemizde de Adatlyk radiosyna ýetigiderli ýagdaýda Nazar Söýünifden interwiu alyp geldik. Ödem gaty giň düşünjeli adam ýanky bellek geçişmýäli diňe bir neft puwdogundan näl energetika puwdogu boýunça däl umumyň biýetiýaty meseleler boýunça ören bir giň düşünjeli okumuş adamdy da. Şolar ýaly adam hökmüni özüni tanatdy. Maňa da şol Nazar Söýünif bilen şol 2002-nji ýylyň may aýynda Birleşen Opozisiýanyň Vienada geçiren konferensiýasynda şo Söýünif bilen bile duşmaklyk bile oturuşyp pikir alşmaklyk mesele etdi. Şonda men hatam bu adamy gaty uly baha berdim. Şo düşünjesine, umumyň bilimine sogudyny. Ödem gaty bir şäxsga açyk adam. Hiç ýeli bir özüni bir namen odolky Newt minister diýip özüni ýokary tutmak bir häsiýeti ýokdy. Bolmasa ha düýün bir sähel bir wezipe ýelen adamlar soň adata adamlar bilen gürleşenlerini özlerini bir hondan ýer salyp barýandyrlar bolýan ýöne şo Nazar Söýünifde şolar ýaly hiç ýeli häsiýeti ýokdy. Özüm ýaş kişi ýaşul diýmän pikirini dinläp bilýärdi. Öz pikirini aýdy bilýärdi. Sen pikir bilen alalaşmasan gatam görenokdy. Bu sen öz pikirini diýip şonu şey edip hormat goýmagan başarýan adamdy da. Şolar ýaly bir gaty teýrek adamdy. Ýöne gynansak da ne? Şol adam şolar ýaly şahsiýet aramyzdan gitdi. Ýöne belli bir döwürde ondan 2000-nji ýylyň eýýam başlaryna Ortaýadan döwlet dumasynda ýörüýte bir komitetinde maslahatçy bolup işläp başlandan soň ol siýasata kän goşulmady. O siýasat çykyşlary etmedi ýöne. Onu da şol energetika, ýalňyş energetika urundan ekspert hökmüne ýetigiderli öz pikirini berip gelýärdi. Habar ferişdelerine de Adatlyk radiosyna da. Umumyň ha şolar ýaly bir gynançly waka. Ýene bir täzeliklerden biri ol ha ýakynda 19-njy martda ýene de Türkmenawat şäherinde Liwap vilayatynda bolan apy tufandan soň inni häkimetler bir azajyk inni şu mesele ünsüren bolurlar, ünsürýän kişi bolup meni ämemi Gurban berdim Muhammedowyň ogly ýörüýte Liwap vilayatyna baryp gaýtdy 22-nji martda. Ýam şo tufan bolandan soň aradan 3 gün geçenden soň baryp gaýdy. Ödem ýöne Naşytaýda Adatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň maglumatyny esaslanyp bir şu radioň saýtyna bir maglumat ýerleşdirilipdir bolýan ýöne. Şo taýda da şol habarçylar hem ýa ýerli raýatlaryň tasdiklap bilen şo tufandan häzirki tufandan ejir çeken adamlar bilen şu Serdar Berdim Muhammedowyň duşuny barada hiç ýeli maglumat berilen ok. Asla şu apy tufanyň bolanyny barada ýene de Türkmenistan habar ferişdeler dymýalar hiç ýeli maglumat beren oklar. Üstesine Berdim Muhammedowyň ogly bar ýa Serdar Berdim Muhammedowyň özi bar ýa şo taýda ýene de şo çinownikler bilen bir maslahat geçirýär. Ondan soň näme şuňdur Kerki şäherine uçýar. O taýda da baryp howpsuzlyk meseleleri barada gurrun edip soňam ýene ýyny aşgabada dolanypdyr. Umumyň bu zatlaryň ödem ýene bir gödüçüň, göz boýawçylygy üçin ha bardykmy bardyk diýilen ýaly bir ýöne şey etmek üçin edilýän bir oýnalýan bir spektakl meňdeş tomaşa meňdeşde. Hakykatynda ýene şol taýda jaýlan uçakları ýene gidipdir. Şo taýda bir
30 ýaşly bir ýerli raýatam aradan çykypdyr. Şoň maşgalatyna bir kömek himayet berilmi, jaýlarynyň üçekleri giden adamlaryň jaýlarynyň üstüne üçek goýuljakmy şol döwletiň hatabyna ýa-da ýene de adamlar öz hatabyna bir zat etmelimi? Bu zatlar barada hiç ýyl maglumat berilenok. Ýene bilşiňiz ýaly ýene şo geçen ýylkydan gowy bolmajagy meň diýär. Sebäbi hiç ýyly häzir göde iýilip duran kömegiň ýokdugyny aýdýarlar ýerli raýatlar. Ondan ýene de şu gün ha biziň üns merkezinde duran wakalaň berem. Şolun ha biziň aktivistimiz Rodgerli Çöliýew oraz Şeremetebe aeroportundan ýene ýygyna Türkiýe deportasiýa edildi. 23 martda deportasiýa edildi. Şu arada da Memorial Merkezem 24 martda soňky maglumatlar boýunça ha ýörüte beýanat ýaýradypdyr. Soňky wakalar boýunça hudutanam şol deportasiýa edilmedinden öň bilşiňiz ýaly Rodgerliň ardasy migrasiýa ursyň migrasiýa gullugy tarapyndan kabul edilýärdi. Onuň wagtlaýynça işine her ediljekdi aýdylýar. 3 aýyň dowamynda seredilip karar kabul edilmeli. Ondan soň ýöne buna täzeden arza berdirýärler. Migrasiýa gullugyna däl, Orsyň federal howpsuzlyk gullugyna. Şu işi çaltlaşdyrmak üçin. Şol arzany beren gündüň ertesem, ýa-ni 18 martda arza berýär, 19 martda da buny şol Orsyň İçeri işleri ministerinin migrasiya meseleleri baradaky upravleniýasynyň başlygy, şoň natşalyny, şoň bilen ýörüte gurumdeşlik geçiripdir. Şu arada da şu Memorial Guramasynyň beýanatyna şu arada gurum berilýär. Şol gurumdeşlik geçiren mayoryň adam Dmitri Shulepov. Şol gurumdeşlikde de hiç ýyl adwokatlar çağırlanokdy. Ýene şonu alkylajak bolýarlar, şu aktivist näme maksat bilen gelipdir, umumyň köp sorawlar şu taýda beripdir orada. Ýa-ni mayor, ýa-ni naçalnik. Soňam şo gün edil ertesem buny deportasiýa etmek kararyna geldiğinden barada dokumenti görkezýärler, kagazy görkezýärler. Şo baradaky kararyňam nusgasyny ýene şu taýda Memorial Guramasy ýerleşdiripdir. Ýene şu taýda hatam ulduran görnüşinde görkezýär. Şu taýda ýazylgy, ene şu gelinen karara garşy eger şikayet etjek bolsaňyz, siziň bir aý möhletiňiz bar diýilip ýazylgy. Ýöne näme düşündir, şoňa orada bir aý möhlet berilmedi. O taýda ýene bir sebäbi bar, şo ýanky görkezilen dokumentiň iň aşaky abzasynda ýazylgy. Eger siz şikayet etmek islemeseňiz, şikayet etmek planyňyz ýok bolsa şoňa garşy, onda siz haýdan-haý deportasiýa edilýäňiz diýip ýazylgy da. Onda şu taýda belki oradyň dilinden ýanky nämäni jogaby alan bolmaklary mümkin. Siz şikayet etjekmi diýip ýüzlenen torulun halatynda, ýok men şikayet etjek diýip eger aýdan bolsa onu haýdan-haý şonda deportasiýa edip bolýar. Ýani şu oradyň ors dilini, rus dilini bilişiniň bir ýaby sebäpli şolar ýal jogaby alan bolmaklary mümkin diýip şaklanylýar da. Umma näme üçin şolar ýal haýdan-haý ony deportasiýa edipdirler diýilen meselede şo sorawdy. Şol hakykatdan oradyň şol rus dilini bilişiniň gaty erwetdigi sebäpli belki orada olan soragyny da düşünenler, belki beren jogabyny da öz düşünenler diýilen ýaly çaklamada bar da. Indi soňky ýagdaý nähili şol 24-nji ýanky martda deportasiýa edilýär. Bagşlaň şu taýdan ýazylgy. 23 martda deportasiýa edilýär. Baran soňam o taýda Istanbulda buny geçiren oklar. Onda näme sebäp bolýar? Istanbulda geçirilmediligine de şu taýda nimalyk gaýtmaly eken, testden geçip gaýtmaly eken. Koronavirus barmy şonda ýa ýokdy barada Orsyetde Kayantek Şeremetebe aeroportunda özüni testden geçirip şu testiň netijesi bilen gelmeli eken Istanbula, umman Türkiýe ýöne şondan geçmeýänler üçin İstanbul'un migrasiýa gullugy, aeroportun migrasiýa gullugy, terhet gullugy saklaýar, buny sen elinde ýok diýip, ondan ony başga bir ýurtlara uratmaly. Mysal üçin Türkmenistan bilen arasynda wizasyz gatnaşygy bolan ýurtlara uratmaly ýa näme etmeli diýip şu taýda mesele seredilýär da. Ondan ahyrdan şol berden insan hukuklaryny goraýjy Memorial Guramasy ýaly guramalar jaň edip, zat edip o taýdaky adwokatlara çykyp
ýöritor adwokat berýärler, şonu Türkmenistana bir deportasiýa edämesinler ýa-da başga ýurda deportasiýa etmesinler, goý şonu Türkiýede galdyrsyn diýip haýyş edip, şol onuň adwokat baryp, şo mesele goşulandan soň, ondan şol aeroportda, Istanbulyň öz aeroportunda da ýanky test geçirip bolýanlygy anyklanýar. Hemen şo taýda orada umman soňky maglumatlara görä testden geçiripdirler, koronavirus tapylmandyr. Şeýlelikde de orada umman Türkiýe territoriýasyna goý beripdirler. Ine şu iň soňky maglumat. Ýöne edil häzir kwat intak oradyň öz dilinden hiçbir edil şuwat edil häzir maglumat gelenok, bir daha göremdik. Hiçbir bir video bilen çykyş edenini dadyny. Ýöne umman şu taýda bellenmeli zat näme? Şol odolunda saklananny orada 2 martda Türkiýeden şol Moskwa gelip düşen aeroportda şol viza düzgünni birinjiden bolypdyr diýip oňa ýanky bildirilýär-de. Güne şol viza düzgünni bolypdyr. Sebäbi şol uniwersitetden okuwdan çykarylandan soň şol wizasy ýatyrylypdyr bizdäki bar bolan maglumata görä. Wizasynyň düzgüni. Şoň üçin şol hatda geçen ýylyň sentýabrynda Türkiýäge gidip barýakada buňa aýdylypdyr. Olam ýene şo taýdaky ulandan bize beren maglumatyna görä, şoň wizasynyň güýjüniň, orsiýetdäki wizasynyň güýjüniň ýatanyny bardy ýa aýdylypdyr. Ýöne soň bäri ony wizaň bolmasa da gelip çagyrýarlar. Ola adamdan kimdigini henide çenli oran aýdan o gidläp otýar, şonu özüň aýtmak gerek. Kim çagyran bolsa, ha bu wizaň bolmasa da geliber, biz seni çykararys diýip söz beren adamlar bar. Hawa. Şoň netijesinde de orad gelýär, wizasy gelýär. Üstesine de häzir şu koronavirus bilen baglanşykly karantin şäherleri sebäpli häzir islendik gurýany da hatda wiza alyp gelende de onu islendik adamy goýberýär diýip düşünmeller. Orsiýet häzir diňe belli bir kategoriýadaky adamlary ýanky aýdaly diplomatik pasporty bolan adamlar, şo taýda diplomatik işlerini wezipeleri ýerine ýetirýän adamlar goýberýärler, ýa-da şo taýda biznesi açylan biznesmenler goýberip bilýärler, ýa-da ýakyn maşgala gatnaşyklar, mysal üçin aýdaly şo taýda dogan warnaşlar bar bolsa, ozalam mysal üçin kabul edilmeli diýip şo taýda oturum berilen bolsa, daşary ýurtdan gelýän bolsa, oturum alyp orsiýete tarap. Şunu ýagdaýlar bolup bilýär. Ýöne şo taýda Türk orsiýetden şo Karaçay Çerkesk Respublikasyna şoň aýaly galdy. Ýöne aýaly bilen men tek nikah, resmi nikah nimesi ýok, statusy ýok diýip düşünýän, sebäbi özüniň odolky aýtmagyna görä şon ýaly. Onuň şo taýda onam subut etmeli. Çagatam oradyň adyna, oradyň ýa-ni çagatynyň şahatnamasyna oradyň ady barmy ýokmy, olam tek anyklanmaly. Eger şo zatlar ýok bolsa, şo zatlar dokumental esasda dokument esasında resmileştirilmedik bolsa, onu oradan o takiyene dolanyp barmak mümkinçiligi çäkli boljak, kıyın bolor. Eger ýankyratlar dokumentleşdirilen bolsa, onu o taýda hiç kıyınçylyk bolmaly. Häzir ýollar açylsa, orad arkaýyn baryp orsiýetiň ilçihanasyndan bilet alyp gelip bilýär orsiýete. Şoň üçin bir çözülmejek mesele däl, onu deportasiýa edilmegi, gaýdyp ýygyna dolanma diýäli edildi diýilmek däl. Şol dokumentinde şolar ýaly wiza rejimi hem karantin sebäpli bar bolan düzgünlerde şoň kanun bozmakly, düzgün bozmakly ýol berenligi üçin ýanky ýaly şäherge goýuldy. Ondan syýasy bozgunlyk statusynyň berilmediligi hem oň ýanky oň suwd edip bilmeýände bilen baglanşyk. Sebäbi hakykatdan hem bu taýda özüni alyp barşy oradyň oňa özüne de ýan etdi. Köp derejede oňa şikaýet eden adamlar boldy. Şikayet ederi alametdi, gynansak da orada özüne bir yerlikli alyp barmady. Inni şu wakalar bilen baglanşykly soňky wagtlaryny ýene de şu bolup geçen wakanyň töwereginden gitmejek bolup bunu çyşyryp şu dawalary dowam etdirjek bolup hüjüm edýänler bardyr. Ýöne men sizden haýyşym, men özüm prost ýöne bir şahsy haýyşymda. Inni şuňa meçew bermeň, gaýrat ediňdi. Inni şu zatlaryny çeýnelmeli çykylan bir adam ýeňdeşde. Indi bir müňgedek çeýnelen zady ýene çeýnäp oturmagy mene zerurlyk ýok diýip hasaplaýan. Sebäbi düşünjek adama eger düşünjek bolsa düşünere wagt boldy, hemme maglumatlar berildi. Iki tarap hem siz diňläp gördüňiz. Teljerer ýaly boldy. Kimiň nähil gowkdyr ýanyny, kimiň töhmet atýar, kim ýok zady bar etjek bolýar, ýalan töhmetleri, ýalan zatlar toslap otýar. Onam inha suwd eder ýaly, biz suwd eder ýaly derejede suwd etdik. Indi mundan beýle kimdir biri şu wakany ýene de çyşyryp, ýene şuň bir lenjini çykaryp, şundan şu gowkyň töwereginden gitmejek bolýan bolsa, onu diýmek, onu öz günlerine goýun, özleri nämeseler etsinler, özleri gyýyrsynlar, käkelesinler, ýöne
gayrat edin üns vermeýän şuňa. Ebeýi ýa-da biziň häzir görüşimiz opozisiýon görüş, Türkmenistanyň diktator rejimine garşy gönükdirilmeli, şulurdaky meseleler maslahatlaşylmaly. Şoň üçin ýene bir konstruktiw zatlar barada pikir edeliň. Tankit etmeli zatlar bolsa elbetde tankitden gaçmalylar, gaçamzogam. Ýöne her bir zatyň öz şaky bar. Ondan ýene bir men şu mesele bilen bagly, ýani bu meseleden daşary ýene de ýakyn günlerde bolan ýene bir wakalyň birim. Ha bir kunlukda Muhammed diýejem şu waka barada gurrun edendir. Eýranyň Demirgadygynaky Kümmet Hovuz şäherinde bir ha biziň türkmenlerimiň ýaşaýan şäherinde bir ýakymsyz waka boldy. Şo taýda yerli etniki adlyklaryň wekilleriniň taýpalan bir taýpalary degişli bir adam, bir ýaş adam iki ancak gyýjagady ödem türkmeniniň çagalary diýilýär. Şol 7-8 ýaşyndaky bir iki tany gyýdy, alyp gaçyp şoňa jynty taýdan el gaçjak bolupdyr. Onuň bu işiň üstünde tutulýar bu adam. Indi şonu häzir polisiýa tapşyrypdyrlar. Ýöne polisiýada soňky maglumata görä şonu sonra gedip göýberipdir. Indi ol tutsak aslında da alnana on suud ediljegen belli däl. Suudam edilmez diýip garaşylýar. Sebäbi şol ýanky etniki toparlary türkmenlere garşy ulanmakda da Eýranyň merkezi hökümeti şular ýaly bir 200 ýyl oýun alyp barýar diýip aýdýarlar da yerli türkmenler. Ene şu taýda Adatlyk radiosynyň sahypasyna şu türkmenliňe şuňa protest bildirip geçiren demonstrasiýa görkezilýär. Şeýle görüşüňiz ýaly. Şu Kümmet Hovuz şäherindäki türkmenlerimiz şular. Şo bolan waka protest bildirýärler. Hem şol adama şol oglany şähere görülmegini talap edýärler. Ýöne gynansak da bular gaýtan merkezi hökümet polisiýa güýçlerini sürüp düýün hem şugun şol protesti dargadypdyrlar diýip maglumat geldi. Ýöne umumyň şol biziň Eýrany türkmenlerimiň şular ýaly wakalarda şäherlerde öýlerini alyp başlary bir nusgalar ryklat. Näme üçin? Sebäbi bir maşgalaň bir başyna inipdir da ýanky bir ýakymsyz zat bir waka şoň çagatynda alyp gaçyp dogurlajak bolupdyr. Ene hatta dogurlanmanlarym diýä ýöne eýem şuňa ödem jenaýatçylyk. Şol adamyň eýem şol oglanyň eden işini öýdi, şunu etjek bolmaklygyny öýdi jenaýatçylykda çagan alyp gaçmak. Yani fizik ödem kişi ýaşly. Ýöne ine şuňa biperwa garaman biziň ana türkmenlerimiz müňlerçe adam şeýdip yerli ýerden aýaga galyp şuňa protest bildirip hem merkezi hökümete basyş görkezip şoňa çäre görülmegini talap edýärler. Gurmaçylykly demonstrasiýa geçirýärler. Emma indi Türkmenistanyň ýagdaýy deňeşdirdik şu meselede. Ine biziň näme adamlarymyz ölüp boldy. Ine näçe adamlarymyz garaldy daşary ýurtlarda koronavirusdan öldüler. Ine geçen ýyl ana alkogoldan zäherlenip 50den gowrak ana raýatymyz öldü. Şolaň jetedine iýe çykdym, iýe çykanok. Şolaň ine daşary ýurtlarda näçe biziň milliondan 2 million tögere ýylatym. Işde zaty şeýde sergeden bolup kösenip berler. Şu ýagda biziň halymyzdan habar alýanlar bar. Türkmenistanyň içinden. Habar alýan ýok. Ine şular ýaly meselede de bize de aýaga galyp dil birikdirip bir demonstrasiýa çykarýaly sebäp kän. Ýöne näme şundur şular ýaly çynnaky meselede ine biziň adamlarymyz ölüp otýar. Jetetleri äkidilenok. Daşary ýurtdan studentlerimizden bir näçe adam ýem häzir aradan çykdy. Şolagam jetetine şen äkidilenok. Indi şu zatlaryň ödem şu Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarynyň yerine getirmeli işi. Hökümetiň şu gurnamaly işleri şu zatlar. Biziň ine çağalanmadyň daşary ýurtlarda okuyan çağalanmadyň eklenç ýagdaýy pul geçirilenok. Genosit derejesinden şular ýaly sütem edilip otýar. Bulan eklençiniň nähilligi bilen gadyklanan gaýta baryp hawar tutýararym boly. İşlä beriň da diýe. Okuwuň daşyndan. Haçan işlemeli? Gündüz okuyan bolsaň onu gizi işlemeli. Haçan onu ýatmaly, haçan dinjanmaly, haçan okuwňa taýýarlanmaly, haçan okuw okamaly. Oň bilen işi ýok. Ýok işlä beriň diýe. Ana padrabot gedi beriň diýip jogap berýärler. Ana olaň bar edýän aladaty. Ana o Kazandaky nemede de bir küçünlükde konsuly, Türkmeniň konsuly, Türkmen studentlerini ýygnap aýdym saat toparlaryny döredin, şular ýalyna bayramçylyk boljak ýakyn wagtlarda şolara gatnaşyň, tant edin, aýdym diýip görkezme berýärdi. O student görgüllerim olara ýanky ýaly konsullugyň işgärlerinde sonra berýär. O biziň o pulumuz ýok. Biz hana gelin şu soralara jogap berseňiz, biz ýani okuw oturanlar bar.
o ýygyndlaryna gaýdyp gitjekler bar. Olara mäki deňdok. Ýa-ni gidip geljekler bar. Barıp gelişi ýangy ara gatnaşy haçan açyljak? Haçan biziň halymyzdan habar tutjak? Biz eklenip bilemdok. Biziňde ýara usuldan bu her hil ýagdaýlar bar, kynçylyklaryny aýtjak bolýar, ýok diňläni. Ýok diňläni, onu diňlemek üçin baranokda ýok aýdym ha toporlaryny döredin, aýdym şahatlaryň şutaýda türkmeniň medeniýetini görkezdiň. Ügünmeli şo taýda hamala ana türkmenler jine şular ýaşady, ýani ýaşaýamjyň. Şo kösenip beren şo studentler şo açlykda ogurluga garamazdan aýdym ha toporlaryny döretmelimişler, tant etmelimişler, ýyly görüp şo taýdaky ýerli ilatyň öňünde Türkmenistanyň awraýyny ýokary götermelimişler. Nädip Türkmenistanyň awraýyny göterjek? Eger sen arkaňda durmaly, ýurdun, watanyň hem hökümetiň sen arada bir çigit ýaly ala etmeýän hökümetiň ýa watanyň awraýyny nädip göterjek şo ýagdaýda. Şo sonra öýlerine diplomatlar bermeýän ýaly, ýok bermegi mislen oklar. Gynatykda näme ýagdaý şolar ýaly. Şoň üçin ine şu meselede de şol men diýjek bolýanym, Irany türkmenlerimiz şebitleşmek bagtynda beleleşip kollektivlen hereket etmek meselesi bagtynda bize şular ýaly nusgalarlykly gatlar görkezip otyrlar. Şuňa edem gaty bir umuman öwrenilmeli tejribe hem nusgalarlykly da. Men onu şoň üçin ýa-ni wakany ýatladýan hem şoňa raýdaşlyk bildirýär biziň şu Irandaky türkmenlerimiziň şu demonstrasiýa şäherlerini hem şolaryň bildirýän protest ýa-ni nägileliklerini biz düşünýär, şoňa da biz goşulýar, raýdaşlyk bildirýär. Şonu aýtjak bolýan. Ýene indi soňky ýetjek bildirişim şu gepleşikde olam şu ýakyn wagtlarda näde ýakyn günlerde şu olar kaýdyşymy diýýäli şu pasport bermek meselesinde Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary Türkmenistanyň öz kanuny berjaý edýärler. Näme Türkmenistan bilen daşary döwletleriň arasyndaky konsullyk gatnaşyklary, hyzmatdaşlyklary baradaky iki taraplaryň şertnamalaryň düzgünde bilen berjaý edýärler. Umuman şolar pasport bermeli. Biziň Türkmenistanyň daşary ýurtlarda ýaşap ýören raýatlarymyzyň pasportlarynyň möhleti gutarýan bolsa tamamlanýan bolsa, şolaryň pasportlaryny täzeläp bermeli. Şolam iň bir şugun iň bir ýiti problem bilen biri. Biziň Türkmenistanda raýatlarymyzyň başyndan geçirýän iň uly kynçylyklarynyň birine şu pasport meselesi. Pasportlary täzelemek meselesi. Şo meselede de Türkmenistanyň konsullyklary we ilçihanalary öz ýerine ýetirmeli kanuny, borçlaryny, wezipelerini ýerine ýetiren oklarda kanunlary bozup otyrlar. Halkara konwensiýadan düzgünler bozup otyrlar. Indi biz şu mesele barada ýakyn günlerde ýörüýte ardan nusgasyny taýýarlamakçy. Ondan men geçen kepleşiklemden bir näçesinde ýüzlenip men çykyş edipdim. Eger şu aksiýa goşuljak adamlar bar bolsa men e-mail adresime ýazyň, öz islegiňizi bildiriň baňa, biz soň habarlaşar diýdim. Gynansak da bir orsiýetden bir tane adam çykdy, esasan Türkiýeden köpürek adamlar seslendiler. Ýöne näme üçindir beýleki ýurtlardaky biziň Türkmenistanda raýatlarymyz özleriniň şu meselede ullukan kynçylyk ejir çekip ýörenliklerine de garamazdan şuňa isleg bildirmediler. Ýöne şula mene gynanyrjy ýagdaý. Ödem biz düşündirdik şu arzada siz gol çekeňizde siziň adyňyzy Türkmenistanyň ilçihanalarının ya da konsulluklarynyň işgalleri bilip bilen okşony. Biz şonu gizler ýalam edebilýär. Suwtda çykyş edilende suwt teljermesi bolanda da şu çeken adamdan barmagy hökmanlar. O taýda şol şikaýetçiliň adyndan ýörüýte adwokatlar çykyş etmeli. Şular ýaly ýörüýte kanun ýörüýte ýol berýär. Şular ýaly mehanizmleri ulanmagyny. Şoň üçin bu meselede gorkup oturmaň diýjek bolýan. Ine şuňa ödem häzirki wagt biziň näme derejede öz hukumyny gorap bilýänligimizi görkezjek bir waka. Ine şuň öde häzir bir şo ölçew bolupdy. Ine şunda da biziň ýüzümüz görünýär. Biziň ine halk hökmünde. Biziň bir watantöýärmi ýa watanymyzyň geljek galy barada hiç zat etjek dälmi? Diňe özümizi bilýärmi? Bolýar, men dokumentim ha ýene bir kyl möhleti bar. Aýylyklara näme bolsa niye oturýarmy? Ýa-ni dokumentimizde elimizde möhleti guturan özümizde de hiç ilin oturmam ýok, statusam ýok daşary ýurtlarda. Onu da dip näme resmi ýagdaýda, gaçak ýagdaýda dip indi gelip berjekmi? Indi biziň ýitirere nämämiz bar? Şu ýagdaýda da şu adamdan şu bolup berişi men özüme gatyr düşünikli bolup görünýär. Gören düşüniksiz bolup görünýär. Indi şu taýda da bir jewitleşip bir agzy ýerikdirip
Ödem sizin hem hukukçuluğunuzu goranmaga biz gorama urunda biz alada ederiz. Şo taýda sizin kimdiňizi bilmediler. Ýöne şol ýa-ni arza gol şekliňiz bolýar diýip düşündirip aýdýatam bolup onda da şoňa bir isleg bildirip zap duran adamlar ýok. Beýnan takda. Nimeň şo soňky bildirişim ine men şu işler bilen baglanyşyp häzir şol aralan nüfusyny taýýarlamak işine gatnaşýan belli bir topar başlaýdy. Şoň üçin biraz şol iş häzir ben bu wagtym alar. Ondan ýene de şol ozalky belläp geçişimiz ýaly Süleyman Tursunbaýewiň ölüm bilen baglanyşyp biz häzir aýratyn bir has giňlerimde petisiýa ýa-ni ses berişlik, gol çekişlik çäretini ýola goýmakçy. Olam oň tekstin taýýarlamak, ol işi ýola goýmagan belli bir wagt alýar. Muňdaşyndan biziň käbir raýatlanmaz daşary ýurtlardan gaçyp atalgalmak üçin hem häzir ýürüýte arzalar taýýarlap berir. Oňa da ýuridik taýdan hem logistik taýdan kömek bermeli. Ne şu çäreler belli bir wagta alýanlygyna hem belli bir ünsüňi talap edýänligine göre men şu ýakyn ha 3 hepden adamlar bir ýakyn 3 hepden dowamynda men efire çykyp biljek däl. Şo barada bir gysgaçyk de şunu duýdurjak boldum. Hemem ýene bir etjek haýşym eger men gepleşikdenmi inferip dinleýän bolsaňyz hala ýan bolsaňyz elbetde 100% men aýdýanlardan bilen ılaşmak hukmanel. Ýöne men şu gepleşikdenmi hala şoňa bir golly maňa ýardam bermek islegiňiz bar bolsa, maňa bir kömek gerek. O kömegim logistik kömek, ýa-ni teknik kömek. Men geljekde gepleşikdenmiň birazjyk hilini gowlandyrmakçy teknik tarapdan hem şunýaly montaj meselesinde maňa kömek gerek. Şoň üçin eger şulurdan ýa-ni videony montaj etmek, şonu redaktirlemek sungotundan başyňyz çykýanlar bar bolsa hem şol işde maňa kömek etmek isleýän ýaşlar bar bolsa ýa uly ýaşlar bolsun tapawdy ýok. Maňa şu video aşagynda goýulan ýa-ni e-mail adresime ýazyp bilersiňiz. Men gaty minnetdar bolarym. Maňa mail etýänler gerek. Sebäbi biziň şu edýän işlerimiz mail etýänlik bilen edilýän iş. Ýöne dinläp oturmaklyk elbetde bir side hoş ýakyan bolmagam mümkin bir zatlar şunlar ýa biziň gepleşiklerimizi dinläp bir zatlar öwrenmeklik ýöne. Şoňa da öz işiňizi goşsaňyz sizem öz tarapyňyzdan umumyň Türkmenistanyň geljegi üçin, umumyň Türkmenistanyň oppozisiýon hereketiniň ilerlemek üçin işiniň siziň hem öz goşdyňyz bolar. Şoň üçin gaýrat ediňde şol işde bize de bir ýardam etjek bolun. Bizem öz wagtymyzy sarp edip şu zatdan hiç zat biz gazanman edýär. Öz wagtymyzy sarp edip öz işimizden galyp köp wagtda bir aňsat işde. Şoň üçin gaýrat ediňde şu meselede eger men şu alyp barýan jurnalistik işimi gollaýan bolsaňyz belli bir derejede näile bolsa şoňa öz goşandyňyzy boşmaňyzy men sizden haýyş edýän. Şoň üçin ýene de bir edek duýdurýan ýakyn bir näçe dowamynda 3 hepde boljakmy ýa 4 hepde boljakmy men ýanky işler bilen men birazjyk başa gaýrak boljak, işlerak boljak. Şoň üçin men efire çykyp bilmen ýöne muňa öýle men gepleşiklerimiň düýbünden togtadylanlygyny aňladanyp ýakyn wagtlarda ýene täze iş bilen bu işlere ýene başlar. Şoň üçin şu aralykda eger höwes bilen şoňa mail etýänlik bilen men işime ýardam etjek oglan ýerler bar bolsa, hususan ýanky videolary montaj etmek, redaktirlemek meselesinde men şol şu videoň aşagynda görkezlen e-mail adresime ýatsaň men ören hoşal bolar. Şoň üçin öňünden minnetdarlyk bildirýän eger şolar ýaly adamlar seslenýärler. Ene şuňlukça ene men esasy size ýetirjek bolan maglumatlar men bildirişim şu zatlardan ibaret. Inspektor dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.